Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tartibimiz waqy täzelikler we habarlary tanşdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanşadýas. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda. Ýurdumyň wekileti siyasi diplomatik, sowda iqtisady, ilim, bilim we şäher gurulşy ulgamynda iki taraplaryň meseleler aralyp maslahatlaşmak şeýle-de işe urlar maslahatyny, duşluklar we gepleşikler geçirmek üçin 2022-nji ýylyň 27-nji iýuny 1-nji iýul aralygynda Vietnam Sosialistik Respublikasynyň Hanoi şäherinde golluk iş taparyna bolar. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoş niýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň we insanperwerlik ýolgalarynyň uralyp kimde Owganystanyň Khost we Paktika welaýatlaryna bolup geçen ýer titremäniň köp sanly adam pidalaryny we şikes ýetmeleri kimde ulumöçwerli we ýarançylyklara getirendigini nazar alyp 2022-nji ýylyň iýun aýyny doganlyk Owgan halkyna kömek bermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama bilen Owa Hujuluk we Daşky Urşaw goramak ministrligine, Dokma Senaty ministrligine, Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine, senagatçylar we telekeçiler birleşmesine, degişli haritleri azyk önümlerini Derman we lukmaçylyk serişçilerini Owgan tarapyna insanperwer kömek hökmüni mussuz bermek tapşyryldy. Resminama laýyklykda Daşary işleri ministrligine 2022-nji ýylyň iýun aýynda Owganystan insanperwer kömeginiň iýerilmegini we gowşurulmagyny guramaçylykly geçirmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Sloveniya Respublikasynyň prezidenti Borut Pahura we ýurdun ähli halkyna Sloveniýanyň milli bayramy, döwlet güni münasibetli mähirli gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlarymyz şu mümkinçilikden peýdalanyp prezident Borut Pahura tüýstürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowançlyk Sloveniýanyň halkyna bolsa, parahaçylyk mundan beýlegim ötüş we abadançylyk arzuw etdi. Şuun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyan Şulfi Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başlarymyzyň tawşyry boýunça Ahal welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Gahryman arkadamyda bu ýerde alınıp barlayan gurulşyk işleri, taýýarlanan taslamalary bilen tanışdy. Hemde gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek bilen bagly meseleler başlanan iş maslahatyny geçirdi. Ýeri bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyan Şulfi Gurbanguly Berdimuhammedow gurulşygy baty depkinlerde alınıp barlayan Ahal welaýatynyň täze Düwrewap merkezine geldi. Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Ahal welaýatynyň täze Düwrewap merkezi şäheriniň ýakamy Durdulyев hormatly arkadagymda bir ýerde alınıp barlayan işleriň netijeleri, gurulşykda ulanýan serişdeleriň aýra tenliklary barada maglumat berdiler. Hormatly arkadagymyz Ahal welaýatynyň täze Düwrewap merkeziniň gurulşygyna ulanýan serişdeler, binalaryň bede germegleriniň aýra tenliklary, şeýlekem täze şäheriň çağılar tagaldyş tekeldiş merkezinde oturdurjak enjamlaryň görnüşleri bilen tanışdy. Ýazyrky döwürde dürli gullarda giňmeçeli özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa ykdysatymyzyň kuwatlanmagy bilen bir gatarda ýurdumyzyň şäherleriniň we owalarynyň keşfiniň hasy gözelleşmegini üçin edýär. Şunda adamlaryň amatly ýaşaýyşynyň we ýokary derejeli din jalşynyň ýoly goýulmagy mühim şert hökümne kepitlendi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çynyrdan çygary baş ýörelge edinýän durmuş ogurly fiýadatynyň üstünlikli amala aşylýanynyň aýdyň beýanydyr. Gahryman arkadagymyz Ahal welaýatynyň täze Düwrewap merkeziniň çägine alınıp barlayan gurulşyklarda Aşgabat şäherine ulanýan täzil tehnologiýalaryň häzirki zamanyň ýüňdewarjy gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmalygyny bellädi. We hormatly prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda innovasiýon usullaryň Aşgabat şäheriniň gurulşygyna peýdalanmak bilen baglanyşyk meselelere mühim ähmiýet berilmelidigine üns çekdi. Soňra gahryman arkadagymda täze merkezde ulanıljak elektrobuslaryň we elektrotaksilaryň häsiýetli aýra tenliklary, olaryň görnüşleri we ýolagçy ulaglarynyň renk özgörüşi barada gurrun berýän şekil taslamalar görkezildi. Hormatly arkadagymyz merkezde ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamakda, şäheriň awadançylygyny öpçün etmekde, elektrobuslary we elektrotaksilary mühim ornuň degişi boljakdygyny belläp, ýolagçy ulaglarynyň renk taýdan özgörüşi görnüşde bolmalydygyny üns çekdi. Şunda ýurdumyzyň howa şertlerine we häzirki zamanyň özün taraplaryndan ugralmalylar. Mehriban arkadagymyz merkeziň degişli düzümleriniň özgörüşi aýra tenliklary bilen tanışyň başynda täze şäherde gurulýan ýerasty ulag geçirgesiniň taslamasy, şeýlekem idara binalarynyň howlullary üçin ýetlenilen derwedeleriň görnüşleri bilen tanışdy.
Gahraman arkadagymyzy täze merkezin ýol ulug düzüminiň işiniň kämilleşdirilmegine, uluglaryň sazyşly hereketiniň üpsün edilmegine, ýerasy geçergelere mühim ornuň degişdigini belläp, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň we onu ulanlayan gurulşyk serişleriniň bildirilýän talaplara alaýyk gelmeginiň mühim şert bolup durýanyna ünsjekdi. Şunda ýokary hil ýagdaýyna üns bermek bilen bir gatarda, bu ýurda dünýäniň ösün tejribesiniň içgin öwrenilmegi wajypdyr. Şeýlekem Gahraman arkadagymyzy täze merkezde gurulmagy meýilleşdirilýän Döwrewap mescidiň taslama görnüşleri hemde aýratynlyklar bilen tanışdy. Bellenşýäli umumy eýleýän meýdany 12,9 hektar bolan mescidde bir wagda 5,5 müň adam namaza durar ýaly şertler dörediler we onuň çäklerini orduş tesgalaryň gurulşygy meýilleşdirildi. Hormatly arkadagymyz görkezden taslamalar bilen içgin tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişler girdi. Şunda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň, deskalaryň belirlenen möhletlerde ulanmagy berilmegi hemde milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ösün tejribeleriniň utgaşdyrylmagy mühim talap bolup durýar. Soňra Gahraman arkadagymyz bir ýerde Akyl vilayatynyň täze Döwrewap merkeziniň ýol başlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onun barşynda Akyl vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow udur berilen tawşyklaryň ýerine getirilşi, aýratynda gurulşyk işlerine ulanýan terişlerle degişli güýanamary almak boýunça geçirilen işler, şol sanyna ugur görkezji belgilerini güýanamalaryň alnanyny barada habar berdi. Gahraman arkadagymyza şäkeriň gurulşynyň bildirilýän talaplara laýyk derejede alınıp barylmagyna mühim ähmiýeti bolan söýgütleriň kabul edilmegi urunna himme taraplaryň tagalla edilmeligini aýtdy. Şeýlekem iş maslahatynyň barşynda arkadagy serdarymyň tawşygy boýunça häzirki zaman gurulşyk senagatynyň ösen ýurdu höküminde belli bolan Vietnam bilen bu ýurda tejribe alşmagyň ähmiýetli boljakdygyny belläp, Gahraman arkadagymyz toplanan tejribeniň iş ýüzüne durmuşa geçirilmegine mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şunda gurulşyk işlerine, binalaryň enjamlaşdyryşyna we merkeziň bizi gaýratynlyklaryna bir bütügi sağlajaak emele gelmelidir. Hormatly arkadagymyz bir ýerde bir aýyň dowamyna binalary enjamlaşdyrmak we degişli sağlaş gurulma işlerini geçirmegiň anyk wezipeleriniň kesgitlenigini belledi. We şu döwürde ýöňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek urunna zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Gahraman arkadagymyz bir ýerde işleýänleriň köpüsiniň ýaşlardygyny belläp, Türkmenistanyň halk maslahatynyň şu ýylyň iýun aýyna ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna Türkmenistanyň kanunynyň täze erejelerini görnüşine goşmaşylar girdmäge başlanan meclisinde ýaşlar üçin bir näçe ýeňillikleriň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Rehmetkeşler toparlaryna işleýänleriň 70 ýaş götermi ýaşlar bolsa, olary ýaşlar kärhanasy diýip atlandyrmagyň maksady laýyk boljakdygy barada teklibiň beýan edilenini belledi. Bundan başga da täze kanunyň taslamasyna ýaş hünärmenler üçin bir näçe ýeňillikler gözüňde tutulýar. Mehriban arkadagymyz bugün amala aşyrylýan beýik işleriň, ýüzüp gelýän ýaş nesilleriň nurany geljeginiň üpsün edilmegine gönükdirilýänini belläp, ýaşlaryň garaşsyz watanymyz bilen ýaşdaşdygyny, olaryň başa başlanan beýik wezipeleri işiň durmuşa geçirmäge gatnaşýanlyklaryna üns çekip, döwletimiziň ýaşlaryň geljekki öziş ýolyny kesgitlemekleri üçin zerur tagallary edýänini aýtdy. Ösüp gelýän ýaş nesiller ýurdumyza gazanlayan üstünlikleri has artdyrmak, bir karar watanymyzyň adawraýyny mundan meýlekde belinde götermek, şeýlekem zekinli ýaşlar milli medeniýetimizi ösdürmek ornuna ukyp başarnyklaryny gaýgyrmaly däldirler diýip hormatly arkadagymyzy belledi. We arkadagy serdarymyň tagallasy bilen şu günler ýurdumyzyň ýakly künjeklaryna dowam edýän medeni tepdeleriniň çäklerine gurulýan şäherleriň ähmiýetini belledi. Gahraman arkadagymyz ýaşlaryň biziň geljegi bolan ähli umyt arzuwlarymyzyň amala aşmagydygyny belläp, olaryň dürüjlükli ähmiýet çekmekleri, göwnüjay din jalmaklary ugruna edilýän aladanyň döwlet siýasatynyň mühim orlaryny öwürlenýäni aýtdy. Şunun bilen baglykda aýdymçylaryň, sadanlaryň Akyl vilayatynyň täze Döwrewap merkeziniň gurulşygyna işleýänler üçin aýdym sal çykyşlarynyň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Gahraman arkadagymyz munyň gurulşykçylaryň armasyny getirip, olaryň ruhuny belinde göterjekdigini we öňürjükli zähmet çekmäge höwesini artdyrjakdygyny hemde şu bayramçyk günlerini olary öýüz bolşly sowgat boljakdygyny aýtdy. Soňra Gahraman arkadagymyz merkeziň çägindäki binalaryň bir deskalaryň gurulşyk işleriniň alınıp barylşy bilen tanışdy. Hormatly arkadagymyz gurulşyk işlerinde häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryň ulanmalygyny we ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeligini belledi. Gahraman arkadagymyz merkeziň çäginde gurulşyga alınıp barylýan 9 gatly ýaşaýyş jaýyna baryp gördi we onu gözüňde tutulýan şertler bilen tanışdy.
Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ýerlerine gurulýan ýaşaýyş çaýlaryna bolşýaly. Bu zaýyň otoglarynyň ýerleşdirilişi, onuň aşganasynyň enjamlaşdyrylşy, häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkara görkezlerine doly laýyk gelýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň gurulşy ulgamynyň öňüne goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine getirilýänini görkezýär. Bu bolsa başı başlanan gurulşy işleriniň ýokary kili bolmagyna we olaryň häzirki zamanyň üsen talaplaryna laýyk gelmegine toplumlaryň esasy çemilişilýänini görkezýär. Şuwun Türkmenistanyň Beýik Tapramara Türkmen Maşadyny aqyp baş drama teatryna akademiki hukuk derejesiniň berilmegi münasibetli hoşgörlik dawrasy geçirildi. Milli medeniýetiň we synatyň ösürilmegi, bu ordu halkara hyzmatdaşlygynyň işleňişdirmegi we Türkmen synatynyň dünýä çykma orduny ýetgiderli alada diýen arkadagy serdarymyza kabul eden oňun şergüdüni hoşgörlygyň nişan hökümine geçirilen dawra ýurdumyzyň ordu şüdümleriniň ýolbaşlary, medeniýet we synat işgärleri gatnaşdylar. Şäherň başynda Milli Teatr sunugatynyň pazarlama uğruna ýetgiderli alada diýen arkadagy serdarymyza ýurdumyzyň teatrlarynyň artistlarynyň we beýleki dörejilik işgärlerini adyndan hoşallyk sözleri beýan edildi. Belenşi ýaly bu çözgü teatr işgärlerini mundan meýlekde ilhalar eserlerde öğretmäge, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan teatr sunugatynyň işini häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede ösürmäge we täze ulüsünlikleri ruhlandyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyda teatr sunugatyny ösürmek, oň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek ugrunda hemme taraplaryň işler durmuşa geçirilýär. Ben hormatly prezidentimiziň karary bilen Türkmenistanyň Beýik Tapramara Türkmen Maşadyny aqyp baş drama teatryna akademik hukuk derejesiniň berilmegi bilen siziň hemmeňizi tüýsürekden gutlaýan. Türkmen medeniýetini belende galdyran arkadagly serdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň ömrüniň uzak bolmagyny, tutumly işleriniň rawaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Hormatly adamlar, berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwrüne teatrymyza akademik hukuk derejesiniň berilmegi Türkmen teatrlarynyň derejesini dünýäniň ösen ýurtlarynyň teatrlarynyň derejesine deňleşdirmekde ähmiýeti ören uludur. Bu derece gelecekte dünýäniň akademik teatrlarynyň arasynda geçiriljek bäýteşiklerde, festivallarda, forumlara gatnaşyp Türkmen teatrlarynyň ösen derejesini dünýä ýaymaga uly mümkinçilik berer. Bu biziň bu ajaýyp teatrymyz medeniýet we sunat işgärleriniň güni münasibetli akademik hukuk derejesiniň berilmeginde ören uly many bardyr. Hormatly prezidentimiz medeniýet we sunat işgärleri goýan uly hormaty hem himayatydyr. Biz olsa medeniýet sunat işgärleri gelecekde de täze eserleri goýup halkymyzy, watanymyzy, hormatly prezidentimizi wasp edýän täze sahna oýunlary goýup halkymyza uly üstünlikler bilen täze sahna eserler bilen begenlerjekdigimizi inandyrýan. Ähli medeniýet sunat işgärlerini, teatr artistlaryny teatrymyza akademik hukuk derejesiniň berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Gahrman arkadagy serdarymyzyň hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt bähwitli alyp barýan beýik işleriniň rawaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Ýurdumyzyň teatrlarynyň dörejilik mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna, teatr sahnalaryna döwrüň ruhyna laýyk gelýän eserleriň döredilmegine, şol wagtyň özüne artistler üçin ýokary amatlyklaryň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Muňa özi hormatly prezidentimiziň parasatly ýollaşylygyny alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urildi. Taryhyň dowamynda medeniýet we sunat, şol sany teatr sunaty halkymyzyň durmuşyna möhüm orny ýeläpdir. Ýurdumyzyň teatrlaryna türkmen halkynyň döreden we dünýä nutgalyk milli gymmatlyklaryny, şöhratly pederlerimiziň gahrmançylykly ýoluny we dünýä belli şahsiýetleriniň bitiren beýik işlerini giňden wasp edýän eserleriň döredilýändigini bellemeli. Muňa özi teatr sunatynyň sağlaşykly ötüşi ugruny edilýän aladanyň oňy netije berýändiginiň nowatdaky beýanynyr. Biziň awadan, asuda ýurdumyzda goşa-goşadan bayramlar, toýlar bellenilýär. Türkmen teatr sunaty öz täze öwüşüni tapdy, milliligini tapdy. Gahrman arkadagymyzyň bir näçe eserlerini biz teatrlarymyzda sahnalaşdyrdyk. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bir näçe eserlerini talyplar bilen sahnalaşdyrdyk. Şuň özü bize bir gor çeşme. Gahrman arkadagymyz, arkadagly serdarymyz şu zatlan hossary, akademik
hukuk derecesinin berilmegi bilen tüýs ýürekden gutlayan medeniyet we sungat işgärleriniň günü, magtymly atamyzyň şygriyet günü bilen hormatly arkadagly serdarymyzy tüýs ýürekden gutlayan, goý olaň jan sag bolsun, ömürler uzak bolsun, başlar dik bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerine elmidam rawaşyklar yaran bolsun. Sag bolun. Paytagtymyzdaky teatrlaryň artistlarynyň usat aýdymçylygyň we tançylygyň bilelikde ýerine ýetiren joşgynly çykyşlary, arkadagly serdarymyzyň ýolaşçylygyna milli sungatymyzy ösürmek ugruna alınıp barlayan beýik işleň senasy bolup ýanglandy. Dabara gatnaşçylar baş teatra, akademik derejäniň berilmeginiň bildirilen beýik hormatlygyny tap, öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagallalaryny, gaýgyrmazaklyklaryna anardylar. Şeýle hem dawaran ahyryna oňa gatnaşçylar tarapyndan hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edildi. Mar welatyny dürli şäherlere baý, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, türkmen medeniýetiniň köpe uçguny açyp görkezýän iň erimli dörejülik forum dowam edýär. Wakalarynyň köp türlügine garamazdan olary bir bitew taglymy, milli medeniýetiň dawamatlygyny birleşdirmek bolar. Medeniýet tepdeligine gatnaşçylar üçin gadim Merew döwlet taryh meden gorokanatyna gedelenç gurarly. Bu ýerde olar UNESCO-nyň bütün dünýä miratyna awraýly sanawyna giýerdilen täsin ýadygarlyklar we binagarlyk toplumlary, ulyg ýyzgala gadim Galaty Sultan Sanjaryň sakawalary hemde aramgahy bilen tanışdylar. Şeýle hem hepdelige gatnaşçylar Mar şäheriniň bazarynyň şäherine ýerleşen gadimy ýolbortly kerwansaraya bark gördüler. Bu ýerde günnogora maksus çaýhana bar, onun milli tagamlar hödürlenýär. Bu etnografik görünüşe geçmişin ve geleceğin dowamatlylыgyny açyk görkezýär. Sebebi Türkmenistana ýewly goram saklanýan hemde baýlaşdyrylýan gadymy ýörelgeler diňe bir geçmişe sarpa goýmagyň alamaty däldir. Bu ýörelgeler ruhy gymmatlyklary ýetadyna jemgyýeti jewitleşdirmäge çagyrýar. Medeniýet forumy öz işini Ulayt kitapxanatynyň binasyna dowam etdi. Bu ýerde Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar şygary bilen asyrlary ýaňsalýan türkmen mirasy atly matlagat geçirli. Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramatynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça idaratynyň dol hukukly agdasy bolup durýar. Birleşen Milletler Guramatynyň bu ýöreýteleşdirilen idaraty medeni ýadygarlyklary hemde TV görnüşleri gorap saklamak boýunça halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orny eýelýär. Ähli umumy gymmatlyklary hemde her bir halkyň mertebetine hormat goýmagy esaslanýan netijeli gatnaşyklar üçin şertleri döretmeň üstünde işleýär. Ilmi gatnaşyklaryň ösürilmeginiň medeniýet we milli miras ulgamyna ýeri daşary ýurtly ilmi merkezler hemde halkary düdümleri bilen giň hyzmatdaşlygyň ähmiýetini açyk görkezmäge ýardam berjek bu matlagada jemgyçilik guramalarynyň wekilleri, şeýle-de ýurdumyzyň professor muallimleri, hemem edebiýatçylar we jurnalistler gatnaşýarlar. Aýra-aýra çykyşlar beýik ýüpek ýolunyň milli gymmatlyklary geljek nesillerimize nusgalyk mektepler, Türkmenistan UNESCO taryhy mirasy gorap saklamakda hyzmatdaşlyk, pederlerimizden miras galan gymmatlyklarymy, miras, ýaşlar we terbiýe, gadim Merew türk dünýäsiniň meden merkezi, Merew günnogaryň ösen bilim ojagydyr, türkmenleriň durmuşyna demir ustaçylygynyň ötüşi ýaly meselelere baglandy. Ýygnananlar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň taryhy bilen tanışdyryldy. Belenşi ýaly Türkmenistanyň bütün dünýä medeni we tabiiy mirasy gorap saklamak boýunça UNESCO-nyň konvensiýasyna goşulmagy bu gurdaky anyk ädim boldy. Bizim ýurdumyzda dünýä sivilizasiýasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan taryh meden ýadygarlyklary hemde tabiiy gymmatlyklary geljek nesiller üçin saklamak ugruna giň erimli işler alınıp barylýar. Beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikeltmeň, onuň iklimlary we halklary birleşdirmekde, ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan ötüşini üpçün etmekde, häzirki wagtda ýelýän ornuň ähmiýeti ara alınıp maslahatlaşyldy. Günüň ikinji ýarmyna Bayramal şäheriniň medeniýet öýüne oňum medeniýet öýleriniň işini kämilleşdirmek, resminama dolanşygynyň usullaryny döwrüpleşdirmek, tans we folklor sunatynyň gadymy nusgalaryny dikeltmek boýunça usuliýet matlagady geçirildi. Şeýle hem milli eli işleriniň sergisi guruldy. Onu şyk edenler teatr sahna oýunlaryna gepleşik medeniýetiniň aýratynlyklary, oňum medeniýet öýleriniň hemde gurnaklarynyň işlerini kämilleşdirmek üçin usuliýet gollanmalary taýýarlananyna bildirilýän häzirki döwrüň talaplary baradaky meseleler gozgadylar. Dünýäde meşhur bolan kuştepdi tansy pikir alşmalaryň aýratyn meselesi boldy. Ýygnananlary bu tansyň gadymy nusgalarynyň parçalary görkezildi. Kuştepdi halk tansynyň ýerine ýetiriliş görnüşleriniň umumlygyna garamadan, oň her bir bölegi gadymy ýerine ýetiriliş aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Dörejülik şäherleriniň şäherlerini Mar welaýatynyň wekil waziri etrawyna Oguzhan adynaky türkmen film birleşiginiň çeper filmleri görkezildi. Medeniýet hepdeliginiň Nowatak günü türkmeniň Agoý binasyna guralan Lewap we Mar welaýatlarynyň medeniýet ustatlarynyň bilelikdäki uly konserti bilen jemlendi.
Tomoşaşylar halk we häzirki zaman aýdym taýlary, joşgunly tanıtlary ýerine ýetiren artistlaryň çykyşlaryny şowhunly el sarpışmalary bilen garşyladylar. Soňky ýyllarda watanymyz görnetini özgörüp gülläp etdi. Bu bolsa hakykatdan da ähli halk gollawyna eýe bolan mähriban arkadagymyzyň hemde arkadagly serdarymyzyň alyp barýan siýasatynyň aýdyň netijeleridir. Muň şeýledigine şuňky konsertiň dowamynda da göz ýetirmek boldy. Bu çäre Türkmenistanyň jewitliginiň hemde dörejülikli zähmetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyny öwürli. Gahrman arkadagymyzyň we arkadagly serdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli wakalyň aýdym taýly çykyşlary bilen utgaşdyrylmagy azaýyp däbe öwürli. Muň özi ýurdumyzda giňerimli meden şäherleriň ähmiýetini hassa belende göterýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli gurlary boýunça gazanýan ötüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sadanlaryň we tanşylaryň çykyşlaryny konserde gatnaşyjylar uly ruhulentlik bilen tomaşa etdiler. Hemem şowhunly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Muň özi sunuw saatlarynyň zehine berilýän ýokary baha bolup durýar. Konsertiň tapawutly aýratynlygy türkmen sunuwatynyň baý kuwatyny şöklelendirýän çykyşlaryň köp türlüginden ibaretdir. Konsertde köpe uşgunly çykyşlar 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýenşigary bilen berk baglanşyklydyr. Ýurdumyzyň meşhur dörejülik toparlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradatynyň ýyldızlary, folklor toparlary öz usatlyklaryny görkezdiler. Olaň tomaşaçylary sowgat beren azaýyp çykyşlary, ýerine ýetirjilik usatlygy tomaşaçylarda uly gyzyklanma döretdi. Ýokary ruhulentlik ýagdaýyna ýanglanan joşgunly çykyşlar döwürleň we nesilläň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dörejülik ilhamyny alamatlandyrdy. Ol dabara gatnaşylaryň kalbyny azaýyp zamanamyzda parahatçylykda we awadançylykda ýaşap, dörejülikli işlemek bagty üçin mähriban arkadagymyzda we arkadagly serdarymyzda çuňur hoşallyk duýgusyny olurdy. Türkmen do'tarynyň şirin mukamy, Sunwat bayramyna belet ýanglanýar. Türkmenistan baltyýalyk mekamy, owalasy ýerine ýansalýar. Ulu dawralara wetlen kesirleyen medeniýet hepdeliginiň çäklerini Magtumly adynaky millet hally drama teatrına täze sahnalaşdyrylan Magtumly operasynyň görkezilişi boldy. Mälim bolşýaly gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça ýurdumyzda milli opera sunuwaty täzeden dikeldildi we ol döwrewap öwüşgünler, täzeçil usullar arkaly aýlaşdyryldy. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini täzeden sahnalaşdyrylan Magtumly operasynyň görkezilmegi bu giň möçürli forumyň meden şäherleriniň üstüne ýetirdi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň teatr sunuwaty hormatly arkadagymyzyň başlangyjy we arkadagly serdarymyzyň taýda tagalat netijesinde ötüşiň täze derejetine çykdy. Opera sunuwatynyň döwrüň ruhyna laýyk derejede ösdürilýänliginiň aýdyň beýanyny urlan sahna eseri, medeniýet hepdeliginiň hatda täsirli we ýatda galyjy pursatlary betlenmegin şertlendirdi. Sahnada janlandyrylýan keşipler, artistlaryň täsirli çykyşlary türkmen halkynyň beýik şahyrnyň dörejüligine bildirilýän hormat sarpanyň aýdyň nişanyny urly. Hormat prezidentimiň tawşyryna laýyklykda Ahal welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň gurulşygyna zähmet çekýän işgärler üçin işden soň ýurdumyzyň medeniýet we sunuw satlarynyň aýdym saly çykyşlary uruldy. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan gurulşykda zähmet çekýänleri täze ýeňişlere, ul üstünlikleri ruhlandyrmakda wajyp orny elýän medeni köpçülikleriň şäherä uruldy. Bu ýerde guralan konsertde aýdymçylaryň we sadanlaryň çykyşlaryny nusgawy aýdymlaryň we salalaryň häzirki zaman estrada öwüşgünleri bilen utgaşygy dawaranyň şowhuny artyryp, gurulşykçylaryň çekýän asly zähmetine bildirilýän hoşallygyň sinasy bolup ýangyny. Hormatly arkadamyzyň Ahal welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň gurulşygyna jogapkar ýolbaşçylary bilen geçiren maslahatyny aýdyrýaly. Öňürjükli zähmetden soň aýdymsa dinlemegiň insan ruhyna ýakymly täsiri bolýar. Munyň özi halal zähmetin köýlerini görüp ýaşaýan adamlarda mähriban watanymyzda sahawatly türkmen topragyna bolan söýgüni artdyrýar. Hemde gurulşykçylaryň güýç kuwatyna kuwat goşýar. Aýdym saly çykyşlarda türkmen topragynyň özbaşly gözelliginiň, adamlary täze ýeňişleri ruhlandyrýan pek söýgüniň jadyraýjy gudratynyň, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadagy serdarymyň ýolbaşçylygyny amalaşdyrýan beýik işleriň wasp etirli. Munyň özi halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny elýän medeniýet we sunuw işgärleriniň asly
işleri bitirýän guruluşçylary medeni hyzmatyň ýoly goýulýanynyň aýdyň beýanyny urly. Öňürjükli zähmetin hormatyna ýaňlanan aýdym saýlar joşguly tanslar döwürleriň we nesilleriň bidemet arbaglanşygyny emele getiren sunwatyň insan üçin ähmiýetligini, adamlary täze benetliklere ruhlandyrýanyny örkezdi. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar, duşuklar, dürli şäherler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ösüşlerini şöklendirýär. Olaryň bayramçylyk dawarlaryna utgoşmagy aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maslahat merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyny döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygymyndan beýlegem kämilleşdirmek ileri tutulýan meseleler boýunça geçiren maslahaty ýaşlarymyza ruh welentlik duýgusyny öğretdi. Şu münasibetli Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna geçirilen hoşalyk maslahaty ol ruh welentligi wetsendi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň awalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mektebiniň muallimleri, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan we ata-babalarymyzyň ruh gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýady esaslanýan ýaşlar bardy döwlet siýasaty üstünlükli durmuşy geçirilýär. Medeniyet we sungy işgärlerini hemde Magtymul Pragynyň şöhret güni münasibetli Türkmenistanyň Owuz Hanadynyň Injinier Technologiýalar Uniwersitetinde dawraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykşadan muallimler we talipler hormat prezidentimiň taýsy taýlalary bilen ýurdumyzda medeniýetimiziň ösüşi, milli gymmatlyklarymy gorap saklamak hemde beýik akyllar, Magtymul Pragynyň eserlerini öwrenmek boýunça döredilýän mümkinçilikler bardy. Bu ýa belläp geçdiler. Türkmenistan Injinier Tehnika we Ulu Kommunikasiýalar Institutynyň Magtymul Pragynyň dörediligi medeniýetimiziň we sunwatymyzyň şam çyragydyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Magtymul Pragynyň şygyryet güni jemgyýetimizde milli jewsliň, rowaşlygyň, berkararlygyň uly ähmiýeti eýe bolýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Bugun kun agdyber halkymyz Dana Şahyryň peýham paýgasy, watançylyga ýurulan goşgularyny beýan edilen belent arzuwlarynyň hasyl bolýan günlerini ýaşaýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň şanly seneler münasibetli şygyryet akşam geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Institutynyň medeniýet we sanady işgärlerini hemde Magtymul Pragynyň şygyryet güni münasibetli Bagtyar eýýamyň galkanyşy bile sunwatym ýol açy aýdyň geljegi atly aýdym saly bayramçylyk çäresi geçirildi. Ýanglanan aýdymlarda garaşdy kemeşelik bitarap Türkmenistanyň bugünkü dünýä ýüzündäki awraýy, milli medeniýetimizi, sunwatymyzy, senetlerimizi ösdürmäge ähli şertler we mümkinçilikler döredip berýän hormat prezidentimiň we gahrman arkadamyň alyp barýan tutumly işleriniň giň ýerimli beýany aýdyň şöklenip, köňüllere nur başlady. Goranmak Ministrliginiň Harby Institutyny, Milli Hukuklyk Institutyny, İçeri işler Ministrliginiň Institutyny, Serket Institutyny, Harby Deňiz Institutyny geçirilen çäler hem medeniýet we sungy işgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şygyryet gününiň dawarlary bilen utgoşdy. Medeniýet we sungy işgärlerini hemde Magtymul Pragynyň şygyryet güni münasibetli paýtatymyzyň bagtyarlyk, berkararlyk, bezmeýini köpetde atrap häkimlikleriniň guramagyna geçirilen bayramçylyk çäler hem ýokary ruh welentligi wetsendi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründen hormat prezidentimiň medeniýet ulgamynyň işini döwrüpleşdirmäge we kämilleşdirmäge aýratyn uly ähmiýet berýär. Bugun kun Türkmen halky milli mirasy, medeni gymmatlyklary sarpa goýulan ajaýyp döwürde ýaşaýar. Ýurdumyzda durmuşy geçirilen tutumly işleri, täze zähmet üstünliklerini belentden wagt etmekde medeniýet işgärleriniň uly paýy bardyr. Magtymul Pragynyň şygyrlarynyň ýyllaryň, asyrlaryň geçmek bilen gymmatlygynyň hasam artýanlygy dawarlarda aýdyň ýüze çykdy. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine uçurumlaryň oturduş dawarlary özgörüşli bayramçylyga uwurly. Dawarada çykşadanlar ýokary derejede bilim almak orna dördülen amatly şertler hemde ýetgiderli alady üçin hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýdyp, belent maksatlary ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik ödepler awray bilen ýerine ýetirmek üçin ýakly taýlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inanyrdylar. Owakyjylyk Uniwersitetine, Murat Garriýew adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutyna, Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Ulu Kommunikasiýalar Institutyna, Seýitnazar Seyda adyny Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna uçurumlaryň dawarasy şatlyk şowkuna wetlendi. Ýokary okuw mekdebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna gurulan dawarlaryň belent ruhy beslenen aýdym saly çykyşlary bilen utgoşmagy ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Dawarada çykşadan uçurumlary ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde ýigderli alady üçin döwlet başçylygyna alkyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipler awray bilen ýerine ýetirmek üçin ähli taýlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inandyrdylar. Bu çäre berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne ýurdumyz ösdürmekde milli bilim we ilim ulgamynyň uly mümkinçilikleri özüne jemleýändigini, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany gülledip ösdürmekde amal aşyrýan tutumly işleriň dawarlanmasynyň beýanyny urly.
Bayramçılık dawaratynda ilmli bilimli ýaşlaryň ruhy bilen watan söýji bolup geçişmeklerine taýsy taýyrlalar üçin hormat prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Dawaralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýygydyly kämilleşdirilmegi, ýaşlaryň rahmet ýoluna ugrudylmagy bilen baglanşykly meseleleri hemme tarapdan esasda çemeleşilýändiginiň nowatdaky subutnamasydyr. Dawara gatnaşyjylar ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryna iňgow arzuwlaryny aýdyp olaryň belent maksatlar üçin öňde durýan wezifeler üstünlikli ýerine ýetirjekdiklerini anam bildirdiler. Häzirki döwürde hormat prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda ilmiň bilimiň ösdürilmegine, ýaşlaryň dünýä ilmine çoňur aralaşma uruny döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Yurdumuzda geňerimde geçirilýän ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý belen sepkitleriň eýlenilmegine aýratyn ähmiýetler. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar sedaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar sedaty baş müdürliginiň guramagyna samba boýunça geçirilen paýtagtymyzyň çempionaty türgelleriň tejribesiniň artýanyny görkezdi. Türgeller özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Şuwlar dürli ugurlar boýunça geçirilýän ýarşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgeniň okuýuny öwnünmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň ödendir. Ýarşlar türgeleriň maktada okullydygyny äşkär edýär. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijäniň esasy bolup durýar. Tejribe toplamakda öz bolşy mektebe uğurlayan ýarşlarda esasy wezife bilen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeler gazanmak ýygy derli geçirilýän ýarşlarda esasy wezifeleriň birini uğurlaýar. Medeniyet we synowat işgärleriň hemde Magtumul Pragynyň şahyryýet güni münasibetli ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň toporlaryň arasynda voleybol boýunça geçirilen ýarş tamamlandy. Gyzykly oýullar netijesinde Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň topory 1-nji, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň topory 2-nji, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrys Institutynyň topory 3-nji orny eýledi. Hormat anlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 25-nji iýuny saat 20-den 26-njy iýuny saat 20-nji bolajak habarda Türkmenistanyň howa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna asken bulut hawa bolup günorta günnä ordun tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 27-32 gradus maýl, gündüzüne 40-45 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna asken bulut hawa bolup günnä ordun tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 26-31 gradus maýl, gündüzüne 40-45 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirazyk günnä ordun tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 26-31 gradus maýl, gündüzüne bolsa 40-45 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirazyk günnä ordun tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 25-30 gradus maýl, gündüzüne bolsa 40-45 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirazyk günnä ordun tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 24-29 gradus maýl, gündüzüne bolsa 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulut hawa bolup, günnä ordun tiýle sekundy 11-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 27-29 gradus maýl, gündüzüne bolsa 43-45 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 26-syna magnet hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edil watandaşlar, Tomuz pasylyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, bunyň geçiş ökesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegine maksat berýär.
mehriban ýeleşir. Bulary berk-berçe etseňiz, ýylyň islenip batsyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer ösenýär. Ýakly düşeriň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ olun adamlar.